Assalamu alaykum gadyrly illeşler. Biz kanalymyzyň birinji videosyny il içinde Büreýde waba diýip tanalýan sahabalarymyzdan Hazreti Büreýde ibn Husaýbyň durmuşy barada gurrun bermekçi. Resulullahyň sallallahu aleyhi we sellem hicretiniň miwelerinden Büreýde ibn Husaýb. Resulullahyň Mekke'den Medine'den qyn we howply hicretiniň soňky pursatlarydy. Olar ýolda ençeme qynçylyklary Allah'ın yardımı bilen sagaman geçip Medine'nin goloyundaky Gamim diýen ýere gelenlerinde kimdir biriniň özlerine tarap gaty haýwatly gelýänliklerini gördüler. Hazreti Ebu Bekir radiyallahu anh olara "Siz kimlerden bolýaňyz?" diýip sorak berdi. Olaram "Sih moğullaryndan" diýip jogap berdiler. Muny eşden älemleriň serweri Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi we sellem "Sehim Nesibe" sözüni eşdip "Ey Ebu Bekir, Nesibeň aýaňa geldi" diýdi. Bilişimiz ýaly Mekkeli müşrikler Resulullah'y sallallahu aleyhi we sellem diri ýa-da ölü getirene 100 diýe serbaý etjeklerine yglan edipdiler. Büreýde we onuň adamlaryň Resulullah'y gola salmak we wada berilen serpaýy almak maksady bilen ýola düşüpdiler. Haşanda olar Hazreti Resulullah'y gören wagtlarynda düýbünden üýtgediler. İçindäki elbetlik duýgusy birden mehr muhabbete öwrüldi. Büreýdäniň bar arzuwy bolan ýüzü ýadyna da düşmedi. Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň gözüne sereden wagty "Senem dünýäniň 3 teňesine tama etdiňmi? Ýogsa da men seni beýlesin oýdamokdum" diýen ýalydy. Ol bu garaýyş garşysynda düýbünden başga adama öwrüldi. Süraka bin Malik'in içki dünýäsyny birden nurandyran, ýa-da bolmasa Abdullah bin Selam'yň ilkinji gezek görende "Bu ýüzde ýalan ýokdur, bolubam bilmez" diýdiren alahasyr Büreýdäniň kalbynam ýumşadypdy. Bu awatda Diyanet İslam Ansiklopediýasynda şeýle maglumat bar. Hicret wagtynda Mekkeli müşrikleriň Peýgamberimizi diri ýa-da ölü getirene ul serpaýlar berilejekdigini eşden Büreýde mülk ýerinden geçip barýan Hazreti Peýgamberimizi saklap kimdigini sorady. Şol wagt Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň özüne düşündirjek bolýan gurruny dinledi we haýran galdy. Büreýde dissine musliman boldy we adamlary bilen birlikde Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň arkasynda namaz okudylar. Elimizdäki maglumatlara görä Hazreti Büreýde hicret wagtynda musliman bolupdy. Ýöne onuň Medine'ye gelip yerleşişi barada dürli maglumatlar bar. Käbir maglumatlar Bedir sebäşinden soň gelendigini, käbiri bolsa Uhud sebäşinden soň gelendigini belleýärler. Hazreti Büreýde radiyallahu anh Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi we sellem bilen birlikde 16 sebäşe gatnaşdy. Ebu Ali Ettisa göre Büreýdäniň hakyky ady Amr, Büreýde bolsa onuň lakamy. İbn Kesir'in El Bidayesinde şeýle bellenýär. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi we sellem Medine barýarka Gamim diýilen ýere gelende Büreýde we onuň 80 adam bilen garşylaşdy. Olar şol wagt Allah'ın iradasy bilen musliman boldular. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi we sellem olara yatsı namazyny kıldyrdy. Meryem suresiniň başyna guratdy. Büreýde ibn Husaýb Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi we sellem Medine'ye gitjek bolanda "Ya Resulullah, ýanynda baýdaň we baýrakdaryň bolmadan Medine'ye girmekligiň uslup bolmaz" diýip kellesindäki sellesini çykaryp naýdasynyň ucuna daňýar we Allah'ın Resulüne ýoluna ýollaş bolup ýanyna baýdak göterip Medine'ye getirýär. Büreýde tür Eslemi radiyallahu anh Hayber sebäşine we Mekke ýeňişine gatnaşypdyr. Älemleriň serweri Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi we sellem ony öz taýpasynyň ýagny İslam kabilasynyň
zekatyny ýygnamagy tapşyrýar. Allahyň Resulüniň wefatyndan soňra gurnulan Şam ýöreşinde Hazreti Üsamanyň baýdany göterýär. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ençeme hadisini aýdyp geçýär.